Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan Olumradi. Taliban harekatının Katardaky siyasi depterinin başlygy we siyasi idarasynyň başlygynyň orunmasary Molla Birader Ahunyň ýol başçylygynda Amarat Islami Awganistanyň bir delegasiyasy Türkmenistanyň çakylygy boýunça Aşgabada sapar etdi diýip Taliban harekatının Dohadaky siyasi wekilhanasynyň metbuat wekili Doktor Muhammed Naim Werdek Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugyna maglumat berdi. Bu saparın Türkmenistanyň resmi çakylygy boýunça amala aşyrylandygyny Doktor Muhammed Naim Werdek Azatlyk Radiosyna ma'lum etdi. محترم برادر أخوند معاون سياسي ورئيس دفتر سياسي إمارات إسلامية أفغانستان وهيئة همراهش که دیروز به دعوت رسمی کشور ترکمنستان وارد آنجا شد. Taliban harekatının siyasi vekiliyeti arada Moskvada hem safarda boldy. Orsiýetli resmiler bilen duşup Awgan meselesi bilen bagly gepleşip geçirdi. Sözçi Doktor Muhammed Naim Werdek'in aýdyşyça Taliban harekatının ýol başçylarynyň Aşgabada eden sapary Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi çakylygy boýunça amala aşyrylypdyr. Taliban harekatının siyasi lideri Molla Birader Ahunyň ýol başçylygyndaky wekiliyet Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary we Daşary işler ministri Raşid Meredov we beýleki türkmen resmiler bilen duşup gepleşip geçiripdir. با معاون صدر اعظم و وزیر امور خارجه کشور اسلامی جمهوری ترکمنستان محترم رشید مرادوف و دیگر مسئولین آن کشور دیدار نمودند. در نشست که در یک فضای دوستانه برگزار گردید پیرامون موضوعات دو جانبه Türkmen-Awgan serhediniň boýunda Taliban jähetçileri hereket edýärler. Olaryň arasynda Merkezi Aziýaly jeňçilerim bar diýip bilermenler aýdýar. Türkmen resmiler bilen serhet hopsuzlygy barada hem sözleşilendigini Doktor Muhammed Naim Werdek aýtdy. Duşlukda gepleşikleriň dostana ýagdaýda geçirilendigini ol ma'lum etdi. İki tarafı gyzyklandyrýan meseleler hem gatnaşyklary östürmek boýunça da maslahat edildi diýip Taliban harekatının siyasi idarasynyň metbuat wekili Doktor Muhammed Naim Werdek belledi. پیرامون موضوعات دو جانبه روابط بهتر بین دو کشور امنیت مرزها Türkmenistan ençeme proyektleri Awganistan üssasary amala aşyrmagy planlaşdyrýar. Hususan top we top taslamalaryna Türkmenistan uly ähmiýet berýär. Türkmenistanyň gözüňde tutýan proyektlerini Taliban harekatının goldaýandygyny Doktor Muhammed Naim Werdek bildirdi. Top gaz geçirjesiniň we demir ýol gurulşygynyň ähmiýeti barada hem gurrun edilendigini Doktor Muhammed Naim Werdek habar berdi. پشتیبانی از پروژه‌های ترکمنستان در افغانستان به ویژه پروژه‌های بزرگ پایپلاین و راه آهن مورد بحث و تبادل نظر قرار گرفت. Türkmenistanyň Awganistan üssasary amala aşyrmakçy bolýan proyektleriniň ugry Günorta Gunmatar Awganistanyň 5 welaýatynyň üstünden geçýär. Günorta Gunmatar Awganistanda da hopsuzlyk şertleri yaramadylygynda galýar. Türkmenistanyň işe girişdirmekçi bolýan proyektleriniň hopsuzlygynyň üpçün edilmegi boýunça Amarat Islami Awganistanyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýindygyny Doktor Muhammed Naim Werdek aýdýar. Proyektlerin gurulşygyna Talibanlar tarapyndan päsiýelçiligiň bolmajakdygy barada Türkmenistanyň inandyrylanyny Doktor Muhammed Naim Werdek ma'lum edýär. امارات اسلامی افغانستان همکاری و اطمینان کامل خویش را در راستای تطبیق بهتر این پروژه ها ابراز نمود. Türkmenistan Demirgazyk Gunmatar Awganistanda saglyk merkezlerini gurdurup berdi. Awganistanly okuwçylar ýylda Türkmenistanyň okuw jaýlaryna okuwa kabul edilýär. Doktor Muhammed Naim Werdek'in aýtmagyna görä Taliban wekiliýeti bilen türkmen resmileriniň arasynda bolan duşuşykda Türkmenistanyň Awgan halkyna saglyk we ilim bilim ugrunan edýän ýardamlary hem agzalypdyr. Türkmen türmelerinde saklanýan Awganistanly tutsaklaryň meseleleri hem duşuşykda gozgalypdyr. آزادی زندانیان امور تعلیمی و صحی بحث و تبادل نظر صورت گرفت. Awganistanda parahatçylyk boýunça taraplaryň arasynda gepleşikler geçirilýär. Awgan meselesiniň çözgüdi boýunça hyzmatdaşlyk etmegi Türkmenistanam teklip edýär. Awganistanda barýan ýagdaý bilen baglam Taliban wekiliýetiniň türkmen resmiler bilen maslahat edendigini Doktor Muhammed Naim Werdek aýtdy. Parahatçylyk we Awganara lalaşyk barada hem türkmen resmiler bilen gurrun edilendigini Doktor Muhammed Naim Werdek beýan etdi.
همچنان در رابطه با وضعیت فعلی افغانستان صلح و ثبات تبادل نظر صورت گرفت. Taliban hareketinin siyasi vekiliyeti İran'da, Tacikistan'da, Özbekistan'da ve Xitay'da saparda oldu. Dine Türkmenistan'a barmandı. Taliban liderleri bugün Türkmenistan'a da sapar etti. Yönü Türkmen medyası Taliban vekiliyetinin saparı barada maglumat bermeýär. Türkmen televizionynyň Watan habarlar gepleşiginde de Taliban'ın siyasi vekiliyetinin Aşgabatda eden sapary barada habar berilmedi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmerdan Olumrady. Taliban hareketinin Katardaky siyasi depteriniň başlygy we siyasi idarasynyň başlygynyň ornbasary Molla Birader Ahunyň ýol başçylygynda amarat